Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Azatlyk Radiosynyň azat tolkunlaryna dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň dürli ukwal pursatlary baradaky Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşik başlaýar. Gepleşigi Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugunky sanyna daşar ýurtlarda işleýän, okuyan we ýaşaýan türkmenleriň 2014-nji ýyldan çözülmän galan problemlary barada söz açýar. Eýsem 2015-nji ýyla ýangy gadammasan daşar ýurtlarda işläp, okap hem ýaşap ýören türkmenler 2015-nji täze ýylda öz durmuş hem iş şertlerine nähili ütköçüklükleriň bolmagyny arzu edýärlerkä. Daşary ýurtlardaky türkmenler Türkmenistanyň hökümetinden 2015-nji ýylda nämelere garaşýarka? Gelin muny olaryň özünden öwrenelim. Maýa gözel, inha 2014-nji ýyldan 2015-nji ýyla çözülmän galan daşary ýurtda ýaşaýan türkmenliň problemalaryna baglanyşykly näme aýdyp bilersiň? Siziň özüňiz hem daşary ýurtda maşgalaly bolup ýaşaýan bir türkmenistanyň raýaty. Söz sizde. Ilki bilen men Türkmenistanyň raýaty olarak Türkiýede ýaşaýan bütün türkmenleriň 2015-nji ýylyny tüýsürekden gutlamak bilen 2015-nji ýylda 2014-de arzuwny edip ýetip bilmediğimiz bir näçe isteklerden hemmesini hasyl dileyen. Ondan başkadan derdi Türkiye'de yaşayan Türkmenistan raýaty olarak 2014-nji ýylda bizim şu Türkmenistan raýatlarymyzyň çözülmän alan bir näçe meseleleri var. Şu meseleleri dile getirmek isleýän. Goşa meseleler şolar. Maýa gözer. İlki bilen şu goşa raýatlyk has biziň iň bir ağrıyan ýerimiz. Goşa raýatlyk çözülmedi. Şu goşa raýatlyk çözülse bizden arkaýyn gelip gitmek ýeňil bolar. Çözülse diýeňizde näme gözüňizde tutýaňyz? Nähil çözülmeli? Goşa raýatlyk tanınsın, berilsin ýani. Mesela men Türkmenistan raýaty bolup bir türkme durmuşa çykamda hem Türkiýe maňa raýatlygyny berýärdi 3 ýyldan soň. Türkmenistana gidenden maňa sen şu Türkiýanyň raýatlygyny alypsyň. Şu raýatlygy almaly dalekiniň bäri raýatlygyny sen ýyzyna bermesen, onda seni ýyzyna çykajak gelip Türkmenistanda ýyzyna gaýdyp bilme. Häzir şu Türkmenistanda galan tanış bilişlerimiziň kiýanak agyr güne düşesim gelenok. Şu goşa raýatlyk berilsin. Şu meselelerin çözülmesine jany öňünden isleýän. Ondan başgadan şu Türkmenistana gidip ýyzyna gaýdyp men agyrda galan ayal gyzlarymyzyň tez wagtda başga ýerine gowuşmasyny dileýän. Hasam şu durmuşa çykyp Aňryga gidenimizde şu migrasiýa gullugynyň işgärleri bir Aňryga baramyzda türkü durmuşa çykypsyň diýip bize gödek çemeleşmän azajyň bolsa aýamçylyk görkezip nämeden bolsa bizden bäri durmuşa çykan özümiziň türkmenligimizi gorap namusymyza adymyza eýe bolup berdi maşgalanyň ojagyny saklap oturan birleri bizden şu Aňrdaky türkmen ayal gyzlarymyza nähili hormat görkezýän bolsalar bizden şonu ýana hormaty isleýär. Maýa gözel sag boluň onno 2015-nji ýylda ojoklugyňyz bereketli bolsun, düşümli bolsun 15-nji ýyl. Sag boluň. Sag boluň, aýdaňyzy gelsin. Biziň şu derdimize, şu problemalymyza, biziň Türkmenistandaky döwlet işgärlerimiziň Türkmenistanly baş tutanlarymyzyň dinlemelerini isleýän. Köp sag boluň maýa gözel. Sag dogry söýleň, sag boluň. Sag boluň. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Daşary ýurtlarda ýaşaýan, okuyan we işleýän Türkmenistan raýatlarynyň 2014-nji ýyldan 2015-nji ýyla çözüp gözleýän problemalary. Inha Türkiýede okap ýören Türkmenistanly talyplarň biri Murat gepleşigimize hoş geldiň. Hoş gördük. Murat, ine 2014-nji ýyldan 2015-nji ýyla galan çözüp gözleýän daşary ýurtlarda okuyan studentleriň problemalar diýilende sen näme aýtmak islersiň? Söz sende. Türkmenistanda da şurda okap ýören talipler bu hökmünde, yani Türkiýede okap ýören hökmünde çözülmän galan meseleler hakynda aýdyp bilýär zatlarym. Ilki bilen vizalarda kynçylyklaryň tutmagy, biletleriň gymmat bolmagy we Türkmenistana uçuşlaryň dünýäde İstanbuldan amala asyrylmagan talipler üçin kynçylyk töretýär. Bu meselelerin çözülüp biler diýip pikir etýän 2015-nji ýylda. 2015-nji ýylda aýdaly Türkiýanyň beýleki şäherlerine de Türkmenistan
Türkmenistan howa ýollarynyň uçur saparlaryny ýoly goýsalar, biletlerem arzanlasalar studentler üçin. Inni Türkiýedäki studentler sen şu Türkiýede okaýan studentleriň hemme problemalar çözülýärmi? Türkiýedäki Türkmenistanyň studentleriň problemalar diňe şulardan ibaratmy? Başga problemalar ýokmy? 2015-nji ýylda çözgüde garaşýan problemalar höküminde. Murat. Elbette problemalar kendir ýöre buldyň, men öz pikirim. Elbette beýle Türkmen taleplerim öz pikirler. Olam problemalar bardyr elbette. Her ben bilmedik meseleler. Kirim sular mukayyet. Murat beýan eden garaýşyň pikiriň üçin köp sag bolun. Täze ilside de düşümlü gelsin. Boýla sag bolun. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Inniki söhbetdeşimiz Ukrainada okayan Türkmen studentlerden Maral ine ýa-ni Türkiýede okayan Murady dinledik. Inni siziň pikiriňize görä, bilinçli Türkiýe ýaly Türkmenistany studentleriniň köpçülik bolup okayan ýurtlarynyň biri Ukraina. Inha Ukrainada okayan bir student hökümünde 2015-nji ýylda çözgüde garaşýan Türkmenistanly studentleriň nähil problemalary bar? Nämeler çözülmeli? Ýa ýokmy? Sen pikiriň nähili şu temada? Maral söz sende. Meniň pikirimçe, meniň bu ýyl 1-nji ýylym bolan üçin şu ýyl üçin jogap berýän size. Yani öz ben gelen kynçylyklarym üçin. Öz başyndan geçirenlerden. Hazır Ukrainada bilişimiz ýaly köp Türkmen studentlaryny okaýarda. Türkiýede käme kosa ikinji ýerde Ukraina bolup durýar diýjek bolan. Şu Ukrainadaky bolup oturan galmagylar üçin Türkmenistanda birazjyk täsirçilikler döretdi. Ýani Göni Aşgabat Kiýew ýaly avia reislaryny aýyrdylar diýjek bolanda. Göni uçup bilmeýär şu ýa Ankaranyň ýa Stambulyň üstünden uçmaly ýa-da bolmasa Moskwanyň üstünden uçmaly diýende şu ýerde 3-4 ýyllap okap ýören studentler üçin bu gatam kyn kandi pikirgen. Çünki bol oturan galmaly üçin 4 ýylky ýa-da 3 ýylky okuwyny taşlap başga ýere okuwa girmejekligi men pikirimçe bir belli mi kandyjek bolanda. Şonuň üçin beýle bir problemanyň, beýle bir täsirçiligiň döretmegi bir gereksiz mi kandyjek bolýar. Soňra da Ukrainada okayan studentlarymyz köp bolan üçinmi ýa başga bir prичиналар üçinmi? Kän bir Ukrainadaky okayan studentlaryny näşil diýsem, şeýle bir göz bilen garaýarlarda edilir pula okap ýören ýalyk diýjek bolýarmy näme? Aňsada okap ýörenler diýjek bolýarlar. Aňsada okap ýörenler diýjek bolýarlar-da. Şonuň üçin beýle bir hormatlanan ogam diýsek bolýar Ukrainanyň diplomy. Olam meniň pikirimçe gatan nä dogry? Çünki okajak adam Ukraina bolsun, Türkiýe bolsun, ýa-da bolmasa Rossiýa bolsun okajak adam meniň pikirimçe okaýar-da. Şonuň üçin hem ýene de beýle bir täsirçiligiň göredilmegi meniň pikirimçe ýalňyş mykany diýip pikir edýän. Soňra da ýene bir zat aýdasym gele öz gezemde student bolup okap ýörenim üçin gatam köp gyz oglanlarymyz daşary ýurda okumana gidýärler. Ondan başga da Türkmenistanyň uniwersitetlary meniň pikirimçe hemişe dolu, ýani şonuň üçin de Türkmenistanda ýokary okul bilim edaralary ýetmezçilik edýär mykany diýip pikir edýän. Şolar köpelgülse we bilime berilmeli, üns hasda güýçlendirilse, ýaş gyz oglanlarymyzyň geljegi barada has köprak alady edilse, meniň pikirimçe, ýani hiç bir ýaş studentlarimizden öz watanyny taşlap daşary ýurda gidip ýokary bilim okumak mykany diýjek bolýan. Ýani şu problemalaryna birazrak Türkmenistanda hasda köprak üns verilse, has bolar mykany diýip pikir edýän. Bu meniň pikirim. Minnettar söhbetdeşiň üçin, pikiriňi beýan ediň üçin Maral. Ukrainadaky okuwňda üstünlikler arzu edýär. Sag bolun. Köp sag bolun. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň buňky sanyna daşary ýurtlarda işleýän, okaýan, ýaşaýan türkmenleriň 2014-nji ýyldan çözülmän galan we 2015-nji ýylda çözgüde garaşýan problemalary barada Türkmenistanyň raýatlary bilen geçiren söhbetdeşiklerimizi dinlediňiz. Mehwanda onlar Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine sizem öz türkmenleriňizi tanadyp, olaryň meselelerini gün tertibine getirip, dünýä türkmenleri bilen habarlaşyp durmak isleýän bolsaňyz, bize hat ýazyň. Biziň elektronik hat salgymyz hat@azatradio.org. hat@azatradio.org. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Sag bolun, saglypda görüşelim. Azatlyk radiosynyň azat tolkunlaryny alın.